Türkmenistanda azyk krizisi barhagyrlaşýar, täzirçilik bahalarynyň ýygy-derli ösmegi bilen bir wagtda subsidiýerlenen bahalar puja çykdy üstesine indi subsidiýerlenen bahadan diýilip satylýan önümler ýylata bazar bahasyndan hem ýokary nyrkdan hödürlenýär. Bu aralykda azyk satyn alyp bilmeýän maşgalalar köpelýär. Aşgabatyň ýaşaýjylaryna nowatdaky azyk paý eltildi, emma onuň bahasy öňkü bahasyndan ýene-de hat ýokary bolup çykdy. Döwlet tarapyndan subsidiýerlenen bahalardan hödürlenýän önümleriň şu gezekki nyrky hatda bazar bahalaryndan hem epesli gymmada düşdi. Hususan da 27-nji ýanwarda Aşgabatyň Bagtyarlyk etrawynyň gypçak ýaşaýyş toplumuna getirilen azyk paý 120 manatdan hödürlenipdir. Azyk paý 1 kilogram şekerden, 1 kilogram tübüden, ösümlik ýagyndan 15 towuk ýumurtkasyndan düzülýär. Ýaşaýjylar bu önümleri hiç kimiň satyn almanlygyny gurrun berdiler, sebäbi bu önümleriň bahasy bazar önümlerinden has gymmata düşüpdir. Adatlyň habarçylary şol gün paýtagtyň bazarlarynda bu önümleriň bahalary barada gyzyklandylar. Bazarlarda ösümlik ýagynyň ortaça bahasy 35 manat, lomay bahasy 33 manat, şeker 18 manat, lomay bahasy 16 manat, tübi 10 manat, towuk ýumurtkasy 1 sanasy 3 manatdan satyldy. Umumyň aýdylanda bu önümlerden düzülen azygyň bazar bahasy bölük satuw bahasyndan hasaplananda da 108 manada barabar bolýar. Mundan başga Aşgabatda öýleri eltilip satylýan iýmit paýlaryndan tapawutlykda bazarlarda we hususy dukanlarda haritleri saýlap alyp bolýar. Gypçak ýaşaýyş toplumynyň ýaşaýjylarynyň biriniň aýtmagyna görä, alyjylar getirilen azyk paýlaryny satyn almakdan ýüz öwren soň satyjylar haritlerini zor bilen satjak bolupdyr. Ýaşaýjylaryň hiç biri de gymmat bahadan bu önümleri satyn almak islemedi. Soňra sowda işgärleri önümleri zor bilen satjak boldylar. Olar geljekde towuk butlaryny getirjekdiklerini aýdyp, ýöne häzirki haritleri almanlaryň subsidiýerlenen azyk önümlerinden mahrum ediljegini öňe sürdüler. Dip Aşgabatyň ýaşaýjysy aýtdy. Aşgabatda subsidiýerlenen bahalardan önümler aýda bir näçelik öýlere eltilýär. Azyk önümlerini öýlere eltip satmak praktikasy 2021-nji ýylyň maý aýynda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň dukanlaryň öňündäki nowatlaryň prezident kakasyny awrydan düşürýänligini aýtmagynyň ýygyny başlanypdy. Türkmenistanyň sewitlerinde subsidiýerlenen önümleriň satywy dukanlarda bolup geçýär we uly nowatlary döredýär. Azyk önümlerini subsidiýerlenen bahalardan satmak düzgüni Türkmenistanda uzak wagt bäri bar, emma soňky ýyllarda döwlet tarapyndan subsidiýerlenýän bahalardan satylan önümlere ýyla tarapyndan isleg ýokurlandy. Emma olaryň bahasy 2021-nji ýylyň fevral aýynda ýokurlanyp başlady. Bahalaryň ýokurlanmagy azyk ýetmezçiliginiň dowam edýän wagtynda ýüze çykdy. Şu ýylyň başyndan bäri ýurtda hatda paýtagtda da çörek ýetmezçilik artdy. Giýjilerine çörek nowatlary tutulýar. Ýurdun häkimetleri 2017-nji ýylyň güzünden bäri dören çörek, un we beýleki azyklaryň ýetmezçiligini resmi taýdan häzir çenli ikrar etmediler. Hökümetiň halkyň zerurlyklaryna göz yummagy ilatyň aglaby böleginiň ýaşaýyş derejesiniň pete gaçmagyna sebäp boldy. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, öýsüz özarsyzlaryň direkçileriň sany köpelýär, jinaýatçylyk artýar, adamlaryň emlägini satýan we zatlaryny iýmite çalyşýan halatlary köpelýär. Ýurdun häkimetleri problemalary çözmeň ýerine ilata gözükçüligi we basyş artdyrýarlar. Goňşy Gazagystanda gazyň bahasynyň ýokurlanmagy sebäpli geçirilen protestleriň fonunda Türkmenistan interneti çäklendirdi, ilatyna gözükçüligi güýçlendirdi, nägili adamlary ýazarlamagyny artdyrdy we prezidentiň propagandasyny güýçlendirdi. Mundan odal ýurdun ýolbaşçylary milli habar beriş serýistelerinden azyk howpsuzlygy uğrunda östünlük gazanylanlygy hakynda habar bermegi ençimegedek talep edipdi. Ondan soň azyk ýetmezçiliginiň we nowatlaryň fonunda döwlet medeniýetinde azyk bolçulugy termini köp ulanylyp başlandy. Hökümetçi neşirlerde ýurtda azyk ýetmezçiliginiň bardygyny inkar edýän maglumatlar peýda boldy we ilatyň nowatda durmagy muhçulugy aňladýan aksiz önümleriniň paýlanşy diýilip adlandyryldy.